Biz Garavek'te. Garavek Livap vilayetinde yerleşýär. Garavek'te Seyitnazar Seydi'nin ýadygarlygy bar. Seyitnazar Seydi'nin ýaşan galasy, arkamyzda görünýän gala Türkmenistanyň taryhy şahsiýeti Seyitnazar Seydi'nin ýaşlyk ýyllarynyň ömrüniň geçen ýerleri Seyitnazar Seydi'nin ýadygarlygy gadymy galanyň gapdalynda maşynalar goýup gelmek üçin ýöretýär parkçagaz bar we ýadygarlygyň daşdöwreginde şeýle şerçagazlary bar. Ýoldan geçip gelýärken şeýle ýaşyl baglara bürelen ýadygarlyk bu Seyitnazar Seydi'nin ýadygarlygy dostlar. Nuha arkamızda gadim gala, häzir Seyitnazar Seydi'nin galasyny aýlanyp görýäs. Bugün biz Türkmenistanyna Garavek etragyna. Seyitnazar Seydi Türkmen serkerde şahiri 1775-nji ýylda Livap vilayatynyň Garavek etragyna aky Lamma owasynda eneden bolýar. Şahir Buhara şäherinde bilim alyp, şol ýerde hem welila duşýar. Şahira serkerde şahir diýilmeginiň sebäbi ol goşgudyr hekaýa ýazmakdan başga türkmen dag ýigitlerine uruş söwüş tälimlerini hem öwredýär ekeni. Şahirlik ýyllary ol at üstüne geçirýär. Beýik serkerde şahir açyk ýürekligi, watan söýerligi, mertligi we edermenligi öz goşgularynda basp edipdir. Seyitnazar Seydi'nin galasyna girdik dostlar. Gadim galanyň içinden ýörep barýar. Şeýle gadymy galadan galan şeýle duwarlar bar. Onuň şeýle içinde ýene bir giden komnatlar bar. Şeýle depeler bar içinde. Ýokardan seretýän bular bütün galanyň içiniň infrastrukturasyny görkezýän zatlar. Şu wagtlar onuň adyna köçeler, baglar hemde şäherler bardyr. Onuň esasy ýadygarlygy bolsa, Livap vilayatynyň Garavek etragynda Lamma owasynda ýerleşýär. Şahir we onuň gyratynyň ýadygarlygy Livap vilayatyna esasy gadymy ýadygarlygy diýip hasaplanýar. Seyitnazar Seydi'nin galasy ýadygarlygyň gapdalynda bir gapdal Lamma owasy, bir gapdal Amderýa, bir gapdal Garagum çöli we bir gapdaly Saýed etragy aralykda ýerleşýär. Gadymy galanyň ýyzlaryny, duwarlaryny we nähili kerpiçlerden nädip ýasalandygyny görmek bolýar. Seyitnazar Seydi'nin gadymy galasy dostlar ortaça 2-3 kilometr kvadrat yer tutýar we galanyň köp zatlary, köp diwarlary gaty gowy şekilde gorunup galypdyr. Görşüňiz ýaly gala şeýle palçykdan ýagny paxtadan taýlanypdyr. Paxtanyň içinde gurulan gat-gat kerpiçler görünýär we galanyň daşy saman suwa bilen örtülüpdir. Bu da palçykdan olan kerpiçleri ýagyşdan, suwdan goramak üçin. Kerpiç arasan palçyk şeýle kesek diýilýär, şeýle sakkyz kesek diýilen keseklerden ýani kerpiçden taýlanypdyr. O da in arasa toyun bölegine kesek diýilýär. Sakkyz kesek diýilýär. Galanyň umumy meýdany 2,5-3 kilometr kvadrat we galanyň esasy duwarlary entegim saklanyp kalmyş. Galanyň daşy we içindäki arhitekturanyň ýyzlaryny häzirki gün hem gelip görmek bolýar. Biz gelen wagtymyz ýadygarlykda ýaş çağajyklar we bir näçe maşgala ziýarata geldi. Olar bärde surata düşdi we Seyitnazar Seydi hakynda maglumatlary öwrenip gitdiler. Dostlar bu taýda ýaş biziň jigijiklerimiz, çağajyklarymyz bärde ziýarata gelipdirler. Taryh şahsiýetimiz Seyitnazar Seydi atamyzy öwrenýärler. Çağlar biz nirde? Seyitnazar Seydi'nin goşgalaryny kim bilýän bolsa bize kommentariýada ýazsyn. Seyitnazar Seydi'nin galasy arkamyzda galy. Ýolumuzy Livap vilayatynyň Amderýanyň garasy bilen dowam etýäs.